Salam mehman doganlar. Giçäşi edi dinleşler. Öňüňde bereket, ömrüňizde bereket. Köpeğiňizi iste. Ýa-da isteňelliňiz. Türkmenistanyň, ýagny daşary ýurtlardaky iklenç gözlegindäki işläp zähmet çekip gören Türkmenistanyň agramly bölegi işleýä ýa-da işden gelen. Şoň üçin arman Allah kuwat bersin diýýäs. Mehriban doganlar, dünkü efirimizde de aýdyşymyz ýaly. Bugünkü biziň gün ýaýrymymyzyň temasy bitaraplyk. Bilşiňiz ýaly, Türkmenistan 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna hemişelik bitarap döwlet diýip oglan edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna 50-80 belgili karara göre Türkmenistan hemişelik bitarap döwlet oglan edildi. Şeýlelikde Türkmenistan hemişelik bitarap döwlet hökümine tanally ikrar edildi. Inni bu bitaraplyk diýilende bitaraplyk näme? Ilki bilen şu taýdan başlaly. Awa Türkmenistan ýeketäk bitarap döwletmi? Dünýede ýa başga bitarap döwletler barmy? Bitaraplygyň näçe görnüşi bar? Şular bilen baglanyşykly men size bir öňürtü gysgaça maglumat bermek isleýän. Soň biziň şuňky gün ýalymyz bilen baglanyşykly goýan bildirişimizdäki käbir kommentariýalary siziň dikkatiňize ýetirjek. Inni ilki bilen bitarap ýurt diýilende ýa bir ýurt bitarap bolundy. Şoň näme aňlatýar? Uruş mahalynda bitarap döwlet diýmek bir uruş bolundy. Haýsam bolsa bir dünýäň bir ýerine bir uruş bolundy. Şol uruşa haýsy tarapda bolsa tapawdy ýok. Şu uruşa gönümel, aýlawly hiç bir görnüşde gatnaşmaýan ýurt diýip hasap edilýär bitarap döwleti. Bitarap bolan döwlet dünýäň haýsam bolsa bir ýerine yüze çykan, bolup duran, dogam edýän söwüşe, uruşa gönümel ýa-da aýlawly manda gatnaşmaýan ýurt diýmek. Bitaraplyk siýasaty boýunça şol ýurt hiç ili ýaragly çaknyşyklara, ýaragyna çaknyşyklar bilen baglanyşykly meselelere de goşulanok. Edil şonuň ýaly bitaraplyk statusy, bitarap ýurt diýilende bitarap bolan ýurt halkara meselelere de halkara mesele diýilende halkara dawa ýa-da halkara siýasatda toparlanşyklar, agzalylyklar, grup bolaşmak öz arasynda fanatikler ýa-da käbir ideologiýaň töwereginde birleşýän bileşikler, taýyzlar, şertnamalar, alalaşyklar, şolar ýazatlara da hiç ili goşulanok, gatnaşanok diýilýär. Inni teoriýada bitarap döwlet diýilende şeýle manyny berýär. Inni dünýäde hemişelik bitarap bolan döwletler bar. Dünýäde bütün dünýä boýunça Türkmenistan ýaly hemişelik bitarap diýip tanalan ýurtlar bar. Bitarap ýöne edil Türkmenistan ýaly bütün dünýäde halkara derejede bitarap diýip tanalmadyk. Sevitde
ýa bir belli bir materikde öz töweregini şol sewitin syýasatyna özüni taraply alyp barýan ýa-da bir tarap alyp barýan, bir tarap hasap edilýän ýurtlar bar. Şol urwatyň özünde de dünýäde öň bir tarap bolan ýöne häzir bir taraplygy eýýäm güýjüni ýitiren ýurtlar bar. Indi şolaryň käbirini men size sanap berjek, soň tema geçjek. Näme üçin men bular ýaly ilki başda şeýle temany size hödürleýän, şeýle maglumatlary hödürleýän, bu maglumatlar internetde ýokmu? Ba, ýöne biziň köp ýaşlarymyz näme diýe wagtymyz ýok diýle daga işläp ýörüs. Gulagymyzda naushnik, gulakçyn diňe aýdylýan, edilýän zatlara seredýäs. Awa galan ünsemiz işde. Şoň üçin awa öňünden bir şular ýaljak maglumat berseň diýerler. Sebäbi Türkmenistanyň bir taraplygyna şu ýyl 27 ýyl boldy. Bir taraplyk diýilen sözü eşitip ulolan Türkmenistanyň ýaş nesliniň ýaşy şu var 27. Aňra gitse 27 ýaşynda. 27 ýaşyň aşagynaklaryň hemmesi eýýäm bir taraplyk diýilen zady giýjewini eşden gulagyna siňen şu bir taraplyk meselesi. Ýöne bu bir taraplyk diýilen zat Türkmenistan ýaly diktaturanyň elinde hem psikologik taýdan, hem ekonomik taýdan, hem fizik taýdan dürlü elfenç gyrgynçylyklara duçar bolan bir ýurtda ol bir taraplyk, ol sözde aýdylýan, kagaz ýüzünde ýazylýan, teoriýada wasp edilýän bir taraplykdan ol başga da. Şuň şo Türkmenistandaky diktaturanyň elinde bir taraplyk statusy nädip bir derekligi öwrüli. Halk arasynda bir taraplyga bir dereklik diýilýär. Şoň üçin ne häzir bir öňünden gysgaça maglumat bereýin. Soň temaga geçýäs. Üşüşýänçe tomoşaçylarymyz, alyp barjylarymyz bilýäňiz, Türkmenim kanalynyň göni ýaýlymynyň formaty ogul ahyr watandaşlaryň alyp barmagyna. Men diňe ilçi. Şoň üçin häzirki günde Türkmenistanyň daşaryn dünýäde bir taraplyk statusy bolan ýurtlary men häzir size sanap berjek. Awstriýa. Häzirki döwürde Ýewropa Birleşigine agza bolan bir ýurt. Awstriýa 1995-nji ýyldan bäri Türkmenistanam 95-nji ýylda, Awstriýada 95-nji ýylda bir taraplyk statusyny alýar. Bu Awstriýanyň bir taraplyk statusy Awstriýanyň döwlet serhetleriniň üýtgemezligini we hiç bir ýere garaşly bolmadygyny öz için alýar. Dünýädäki bir tarap ýurtlaryň ýene biri Costa Rica. Costa Rica 1948-nji ýylda öz goşunyny, harby güýjüni doly dargatmagyndan bäri Costa Rica bir tarap döwlet hökümine dowam edýär. Finlandiýa. Finlandiýada häzirki döwürde Ýewropa Birleşigine agza bolan ýurtlaryň biri. Finlandiýanyň söwüş strategiýasy ýaragly haýsam bolsa bir hüjüm bolanda Finlandiýa garşy. Şoňa bir tarap diňe özüne edilýän hüjüme jogap bermek, başga uruşlara goşuşmazlyk
söwüşlere goşuşmalyk görünüşini. Şoň üçin Finlandiýanyň bitaraplyk statusy özüne biri hüjüm etmese, öz ýurduna başga ýurtlara edilen hüjümler, zatlar ona goşuşmalyk statusy bar Finlandiýanyň. Şeýlede bitarap ýurtlaryň biri Irlandiýa. Irlandiýada Ýewropa Birleşigine agza ýurtlaryň biri. Irlandiýanyň bitaraplygynyň görnüşi harby bitaraplyk. Şoň üçin Irlandiýa başga ýurtlar bilen harby uğurda hiç hili gatnaşyp gurup bilenok we gormaly däl. Irlandiýanyň bitaraplyk statusy şeýle. Liechtenstein var. Liechtenstein bilen balanşykly maglumat ýok. Öňe bitarap hasap edilýär. Malta var. Malta 2004-nji ýyldan bäri Ýewropa Birleşiginiň diýä agzasy. 1983-nji ýylda Italiýa bilen bitaraplyk garantiýasy, bitaraplyga kepillik sözleşmesine, şertnamasyna gol çekýär. Şondan bäri Malta bitarap ýurt hasap edilýär. Şwesiýa 1814-nji ýyldan bäri hiç hili haýsam bolsa bir uruşa tarap bolmaýan, hiç hili uruşa söwüşe, dawa jenjele goşulmaýan dünýädäki iň köne, iň gadymy bitarap ýurt Şwesiýa. Ýöne Şwesiýa häzirki günde Putiniň Ukraina hüjüm edip uruşa başlamagy bilen Ukrainanyň tarapyny tutýar we häzirki günde Şwesiýa özüniň bitaraplygyny Ukraina tarapyna durmak bilen bitaraplygyny ütkötdi. Bitaraplyk statusy ütkötdi Şwesiýa. Şwetsariýa. Şwesiýadan soň dünýädäki ikinji iň köne we gadymy bitaraplyk statusyna eýe bolan bir ýurt Şwetsariýa. Şwetsariýa bitaraplyk statusyny 1815-nji ýylda geçirilen Wiener kongresinde alýar. Ondan soň Türkmenistan gelýär. Türkmenistan bilşiňiz ýaly 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna bütün dünýäde hemişelik bitarap statusyny alýar. Beýlekilen ýaly hani çäkli görünüşde däl, diňe harby görünüşde Irlandiýanyňky meselem Awstriýanyňky öz serhetlerini goramak, öz döwletiň aýratynlyklaryny, bähgitlerini goramak görünüşini ýöne Türkmenistanyň bitaraplygy hemişelik bitaraplyk. Hakyky bir bitaraplyk üçin näme şertler, kategoriýalar bar bolsa, hemmesi şol Türkmenistanyň bitaraplyk statusynyň içinde jemlenir. Inni beýleki dünýädäki bitarap ýurtlar bar. Vatikan, Kamboçya, Moldova, öňkü Moldawiýa, häzir Moldova görünüşinde geçýär. 1994-nji ýyldan bäri belli bir derejede bitarap görünüşinde syýasat alyp barýar. Şeýlede Serbiýa belli bir derejede bitarap statusyny eýe. Inni bulan daşyndan öň bitarap bolup, soň bitaraplygyny goý bolsun eden ýa-da ýitiren ýurtlar bar. Olar Belgiýa, Lüksemburg, Gollandiýa, Norwegiýa we Daniýa. Bular NATO agza bolandan soň öz-özünden awtomatik ýagdaýda bitaraplygyny ellen
gidirdi. Inni seredýäs tomaşaçylarymyz gelli, alyp barjalarymyz taýýar. Awa. Inni şu taýda men bir şu günkü efiriň bildirişiniň aşagyna goýulan bir tesviri kommentariýany siziň dikkatiňize getirmek isleýän soň alyp barjalan kommentariýalaryna geçip tema başlajak. Kelam. Gowur şu taýda kommentariýa galdyrypdyr, garaýş beýan edipdir. Kelam şol ruwatyň özüne häzir biziň bilen bilen yzyny dowam etdirir. Türkmenistan ata watanymyz 1997-nji ýylda diýe ýöne işiň aladan arasyna ýalňyşyp 97 diýipdir. 98-nji ýylda bir tarap döwlet boldy. Muňa 172 döwlet bollady. 185 ýurduň içinden 182 döwlet bollady. 172 döwlet gollamagy bilen karar bermegi we ilkinji bir tarap döwlet bolmagy. Hemişelik bir tarap, ilkinji bir tarapdan hemişelik bir tarap dünýä derejesinde. Ähli bir taraplyk kategoriýalaryny özünde jemleýän dünýä derejesindäki birinji, ilkinji bir tarap dogry. Şol hemişelik bir tarap. Awa. Onun näre diýe 25 ýyl geçdi diýe, 27 ýyl geçdi. Bul diýmek bir ýaş neslin kemala gelmegidir. Düşünsek, düşünsek ýalňyşmaz. Häzir şol ýylla doglan nesil Türkmenistanyny dürli hünärde işleýän talantly adamlar barmydyr? Barmy diýip düşünsek ýalňyş ýatsy. Türkmenistanyň bir taraplyk almana garamazdan gaty aýlganç tragediýa duçar edilenligini inhaşular ýalaky biziň eginleşimiz, ýürekdeşimiz kelam düşünýär. Sebäbi neslimiziň watana bolan söýgüsi bolmasa hiç bir alymda, işte sosial ýardam bermek düşünje pes bolup hünärsiz alymsızlyga itergi berýär diýe. Türkmenistanyň diktaturaň syýasaty. Muňa da Türkmenistanyň halkyň maddi üçünçiligi, halkyň döwletden mätäç horluga düşmesi, watana bolan söýgüsiniň pese düşmegine esasy sebäp. Öz halkyna eýe çykmaýan bir hökümeti halk ham halanyp söýünip. Watana söýgüsi bolmadyk, halkda hiç bir alymda, oba gojalykda we şoňa meňdeş ilmiň soňky gazananyna ýetmesi mümkin däl. Bir tarap Türkmenistanyň uly derejede at awraýyna eýe bolup, söýmeýän, bilmeýän watanda ýaşaýan halk bir taraplyk dälle, patriotizme öwrülmegine şüphe ýok. Öwrüdiler bir diktatura rejimiň dinastiýasyna öwrüldi. Bir taraplyk diktatura rejiminiň bir dinastiýa öwrülmegine ýörüýte bir gurul hökümine ulanyldy, şondan peýdalanyldy diýär kelam. Tawol kelam. Awa. Inni temaga geçýärmek wanda onlar. Häzir nawa ýa-da tesvirlerden başlap soň temadan dowam edýär. Alihan Akkoç urra erken başladyň döwlede. Salamu alaykum. Salamu alaykum watandaşlar diýär. Sawol ýok, wagtynda başladyk. Hawa. Düň diýemiz soň päsgeçilik adam ýok. Daýa şükür. Hawa. Başladyk wagtynda. Her kim üşüşdün, iş günleri bolan soň 23-30 diýdik Türkiýe wagty bilen, bolmasa 23-de ýa öňen başlap bilýärdik. Şoň üçin şu sagada garaşdyk. Göňekän uzaga çekdirip bilemizok.
iş günü ertir gat köp iş güçler var. Her kimin işi gücü var. Şoň üçin kän saklap köpeçekdir biljekler. Salam alaykum vatandaşlar, hayırlı akşamlar diýe kelam taza bol. Ýanky tesiriňem gaty gowy, urukturjy temany dogry tarafa urukturýan, umuman şu günkü aýdyljak zatlaň gysgaça mazmunyny berýän bir kommentariýa bol. Sag bol Rusy, salam döwlet diýe taza bol Rusy, ömrüň bolsun. Nawa. Salam illeşler diýe taza bol. Onna tema başlaýas, mikrofon doganlar. Inni bir taraplyk diýilenne, bir tarap döwlet diýilenne esasy göz öňünde tutulýanda söwüşe, uruşa, dawa jenjele goşuşmalyk. Şeýlemi? Hawa. Inni edil häzir kundan başlalyň ýoş-ýoş ondan bir taraplyň alynan döwrüne çenni. Şol 95-nji ýyldan 2006-njy ýylyň dekabry birinji diktator Saparmurat Yetimek Niýazowyň öldürilmegine we ondan soňky bu haramda Berdimuhammedowyň höküm süren ikinji diktatorlygyna we iň soňky 3-den soň puç Türkmenistanyň 3-nji diktatorlygy Serdar Süplüň kakanyň götü bilen götde boljak bolup bilýärler uly il şoň iliň götü bilen götlü bolup bilýärmi mümkinni arkadagy Serdar diýerler. Yani kakanyň götü bilen götlü boljak bolan Serdar. Şoň döwrüne bir taraplyk nähili ulanylýar. Bir taraplykdan nähili peýdalanylýar. Şoň bilen balanşykly pikir alşar mikrofon doganlar. Kelam Mırdat ýazdy, gyzgyny bilen ýetirjek. Ondan temany dowam eder. Ata ene çagatyna adalatly söýüp terbiýe bermese ol çaga ene ata nähili hyzmat eder. Ine 2-2-4 gaty dowam. Ömrüň uzak bolsun. Indi mikrofon doganlar. Bir taraplyk diýilenne hemişelik bir taraplyk. Onu da Türkmenistanyň bir taraplyk statusy diýilenne şu taýda umumy gurrun görnüşine aýdylanna umumy çägi çyzylanna şu çägi çyzylanna uruşa tarap bolmazlyk, uruşa gatnaşmazlyk diýilýär. Haýsam bolsa bir uruşa gatnaşmazlyk. Indi gatnaşmazlyk diýilenne hökman goşun çekip eskeri berip gatnaşmakmy? Indi muň nimetini açalyň. Şu sözü açalyň. Şu şerti açalyň. Şu şerti jikmejik şunu analiz edeliň, seljereliň. Şu günkü bir tarap hemişelik bir tarap diýilýän Türkmenistanyň diktatorlyk hökümeti Putiniň götüni ýalaýar. Putiniň taşşagyna oturýar. Aýagarlygyna Putiniň hyzmatyna algaýar. Näçe gerek Putiniň ýanyna gitdiler. Putin bilen surata düşüp, Putiniň dogranyny gutlap, Putiniň çynowniklary bilen bile surata düşüp, video düşüp, honnon wärsi bolup, hawa inha 3-nji diktator Serdar Süplük saçagy hiç kim ikrar etmedi. Bütün dünýä hiç ýyly ikrar eden o özleri yalan saýlaw teatryny gurnadylar, oýnadylar. Maňa üns berýänem ýok, hiç zat sebäbi bilýärler näme edildi. Özleri saçaly, özleri tans etdi, özleri bökdi, özleri ýykyldy. Hiç kim bulara üns berenok. Şoň üçin bular inni häzir Ukraina hüjüm edip bütün dünýä özüni kurtoy, özüni şolara ýalaky güýçlü, öz ýenini etdirýän hökümine görkezek bolýan Putin
putlere yaranıp şoň ýanynda surata video düşüp inha biz şolar ýaly kurtoy adam bilen bile diýilen syýasat alyp barýar Türkmenistanyň Berdimuhammedowlaryň olasyndaky häkimeti, hökümeti, diktaturasy. Inni hemişelik bir taraplyň iň esasy şerti. Şu şert bolmasa bolanok bir taraplyň. Nämedi? Uruşa tarap bolmazlyk. Uruşa bir tarap çemeleşmek. Türkmenistanyň Berdimuhammedowlaryň oýunjagy bolan diktatura häkimeti näme diýýärsamdyk? Näme diýip otur? Näme diýýär? Ha. Bir çöpdüýbi diktaturan ýallaklarynyň girdi. Özüne görä bir zatlar diýersin. Bizi gıdıklandıranok. Näme diýse şonu diýsin. Türkmenistanyň diktatura hökümeti Berdimuhammedowlaryň eline oýunjak bolan hökümeti Aşgabatdaky diktatura häzirki döwürde bir taraplygyny ýitirdi. Nädip bitirdi? Türkmenistan häzir bir tarap däl. Nädip bir tarap däl? Berdimuhammedowlaryň Putina edýän ýallaklagy taşşakçylyk üçin. Şol sebäpli ýagny Türkmenistan özüniň bir taraplygyny nädip ýitirdi? Üçüncü diktator Serdar Sıçak gününün sanalgyjadygyny bilip öz diktatorlyk häkimetini dowam etdirmek üçin gidip Putiniň aşagyna onmaly. Orson aşagyna diňe Putiniň gel we şoň Putini gollaýandan öňüne näçe mergedek onmaly. Kakat onno da bolmady. Bu gedek kakat edip onmaly. Indi kakat bilen bile onmalmakda ýarşýarlar Orson öňüne. Bular ýagny haram tohum Türkmenistany talamaga, Türkmen halkyny edip, gırıp, izdivas edip, üstünden ölüp, Türkmen halkynyň her hili psikologiki, ekonomiki, fiziki gyrgynçylyklara duçar edip, edip, döwran sürmäge dowam etmek üçin Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk statusyny öz behbitleri üçin ýok etdiler. Häzir dünýäň köp ýurdy Putin'e garşy. Näme bolsa bolsun global ykdysady, global ykdysady gatnaşyklar. Dünýäde global bir sistema ulgunmady. Finans taýdan, ykdysadyýat taýdan, söwda taýdan, önümçilik taýdan, köp zatdan. Globalizasiýa, ýagny globallaşdy dünýä. Her kim biri bilen iç-içe girdi. Hemme meselede. Ýewropa energiýa çeşmeler taýdan Russiýa Federasiýasyna edil göwünden baglanyşy garaşly bolşy Ününem şonda Ýewropanyň ýurtlary şun täsiri nähili erweden bolsa, aýylganjam bolsa, şun jerimesi näçe durýanan bolsa, bular Ukrainanyň tarapyny tutdular. Ukrainanyň tarapyna geçdiler. Şun soňy näme barýanan bolsa, biz Ukrainanyň ýanyna durýas diýdiler. Ýitgini, kynçylygy hemme zady bular göz öňünde tutdular. Hemme zada, hemme her hili kynçylyga, elkençlige hemme zada razy boldular. Bolmasa şu ýurtlaryň, günwatar ýurtlarynyň syýasatçylary ýyljajyk öz kreslolary üçin, zatlar üçin kabul etmendilerlerdi. Putiniň
hödürleyen para peşkeşlerini, viziyatkalarını, evatlarını kabul edip bilerlerdi. Etmediler. Näme üçin? Ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň dünýäde gorulmagy üçin, dünýäde hakyň, adalatyň gorulmagy üçin Ukrainanyň tarapyndan bolarlar. Ukrainanyň tarapyny tutdular. Näme bolýanym bolsa diýip. Ýöne Türkmenistanyň haram tohumyň elini weýran bolan hökümeti, häkimeti, döwleti näme etdi? Şu haram tohumyň Berdimuhammedowyň çüýrük tohumyň hökümranlygy, paşşalygy dogam etsin diýip öz bähwidini, haram bähwidini bitaraplyga çalyşdylar. Çünki Türkmenistan özüniň hemişelik bitaraplyk statusyny ýerine ýetirilmeli, borçlarynyň hiç birini ýerine ýetirenok. Şoň üçin edil şu gün 27-nji ýylyna onda da edil häzirki pozatda Türkmenistan hemişelik bitarap döwlet däl. Başka düşünjede, karşı düşünjede bağ bolsa çıkın aydın. Düşünürüm. Diňe Ukraina uruşy sebäpli Türkmenistan özüniň hemişelik bitaraplyk statusyny ýitirdimi? Ýok, onun öňü ýitirdi. Onun öňü Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk statusyny bu statusynyň şertlerini gödök derejede bozýan köp nemeleri boldy. Etmişleri boldy, jenayatlary boldy. Olaryň biri 2001-nji ýylda Türkmenistan bütün dünýäde en köp ýara satyn alan ikinji ýurt boldy. Türkmenistanyň diktatorlyk rejimine munça ýara feriştesi näme üçin gerek boldy? Häzir şol import eden yaraglaryny, feriştelerini Türkmenistan Talibana geçirip goýberdi. Ya şol 2001-nji ýylda satyn alan yaraglaryny, harby feriştelerini Ukraina uruşuna, Putin hojaýynlaryna ýallakalyk gollaw hökümine şotaýyk iýerdimi belli bir bölegi. Näme etdi? Munça ýarag alyp Türkmenistany ýaragdan doldurup näme etdi? Baran ýeriň ýarag bolmaly. Ýöne adamlarda ýarag ýok, hiç ýerde ýarag ýok. Unça ýaragy unup biljek Türkmenistanyna harbylar ýok. Türkmenistanyň döwlet sergetini goramaly harbylar näme edip ber? Talawançylyk, batratçylyk, hyzmatkarlyk edip ber. Owanlaky baýlan gapasyna batrak, gul, gyrnak şäherlerdäki sergetde bolmaýan eskerler näme edip ber? Şäherlerde baýlan daçalaryna, villalaryna, onna garagul, remont edýär, ýaşama menteşdatlar. O ýene batrak hyzmatkar, şular ýaly ýagdaýda. Diňe Ukraina uruşy sebäpli bitaraplyk hemişelik bitaraplyk statusynyň şertini bozmady. Ýöne Ukraina uruşuny dolulugyna hemişelik bitaraplyk statusyny depeläp ýok etdi özü. Öz eli bilen ýok etdi. Mundan öňkü 70'lerine belli bir derejede statusa zyýan beren bolsa, Ukraina uruşuny Putiniň tarapyny tutup, Putini gollap, Putini kömek edip, Putini ferişte berip, gizlinlikde şular ýaly. Batywalyjyň tarapyny tutdy Ukraina uruşuny. Tarap tutdy. Şeýdi ben statusyny ýitirdi. Bu zatlar bilinenokmy? Bilinýär. Ýöne bu Türkmenistanyň Berdimuhammedowyň diktatorlygynyň etmişlerini bilip häzir hiç aýtmaýan ýurtlar, güýçler, zatlar näme üçin garaşýar? Edil Berdimuhammedowyň öz ulanýan taktikasyny ulanýar. Berdimuhammedowyň aeroportda
Kiçi dillenlerde bir näçe adamy tutan bolan bolup, inhaşular paraworluk etdi, ele-bele diýen bolan bolup, esasy günäkärleri, esasy etmişleri ýaşyryp, basyryp, kiçigirim zatlary ulurdyk görkezdi. Ýöne esasy nädir? Berdimuhammedow haram tohumuna degişi bolmayan adamlaryň pullary çykypdy. Daşary ýurtlara. Bilenokmy? Bilýär. Hemmesini hasaba otur. Bilýär. Ýöne wagty pursaty gelende ulanýar şonu. Häzir hemmesini bilip otur. Edil şoraýalaky, beýleki ýurtlaram, güýçlerim Türkmenistandaky diktatorlygyň Putiniň tarapyny tutýanlygyny, Putini gollaýanlygyny, hemme tarapdan yer astyndan her hili kömek serişde berýänligini hemme zadyny bilýär. We wagty pursat gelende hasabam soraýa ýüpinem çekki. Inni mehruban doganlar. Nädir? Kelamyň gowy nemeleri bar? Kelamyň kommentariýalary bilen dowam edýäs. İtýürür kerwen ýoluna dowam eder diýe. Gaty dogry, hiç ýyly gurrunsyz. Bu adamlaň aktivist bolan bolşy, patriot bolan bolşy, bu öz zynyny itin ispiseginde ady bolmaýşy ýaly edýän işlerim edil şoraýaly bilen. Biri ýazýa ady KGB, SSR, patriot, ay ýene birda şoraýalaky profili ady bar. Ondan ay bir sen kim özüňi tanat, näme zat şoraýalaky maksadyň, niýetiň näme zat diýip soraýan bol, men niýe patriot. Inni bir watansöýer, öz watanyny, öz halkyny söýýän adam. Türkmen halkynyň gerçek goç jigitlerini gereksiz ýitiren, ýok eden, atan, gıynan, tohumunu kıran Türkmeniň, edermen tohumunu kıran KGB ýaly, Sovet Soýuzynyň aň togullugynyň adyny, profilini adyp goýmadan. Ine bulan patriotizmi, bulan patriot men, watansöýer men diýmekdäki şoňa düşünşi şu bulan. Bulan ondan aktivizme düşünşi, jurnalistika düşünşi, propaganda düşünşi, informasyon görüşü düşünşi möhürleri ýaly çöpdüğü. Şoň üçin syýasy, medeni, jemgyýetçilik görüşüň derejesem özleri ýaly çöpdüğü bilen derejesine düşmeli. Şolar ýaly petek açmaly. Şolar ýaly bolmaly. Hemmekisi şolar ýaly çöpdüğü bolmaly. Hemmekisi şolar ýaly küntüň EJKK belli bolmaýan zynyny, şoň üçin öz ejeleri kakalary küntü bolansoň hemmekisiniň ejes kakasy küntü bolmaly. Aýaly, dogany, garnaşy, onsu küntü bolmaly. Şeýle pikir edýärler. Bular şol özlerini gaty erwet kemtilme duýgusy bolansoň şol özündäki poky äýnegine sürýärler, öz penjerelerine sürýärler. Soňra bütün dünýä şonu çyrşap, awa diňe biz pok çyrşalan näle, hemmekçi pok çyrşalan nek görkezek bolýarlar. Ucuz edebiýat diýär Türkler, edil şoňa. Kelam. Ýogsamam ogry nadan, kezzap kişi özüni ayakda saklamak üçin daýok kişi bilen gatnaşmak isleýär diýe. Edilýärdi. Russiýa döwlet Ýewropany dolandyryp
ýörýänler Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň baş tutany we olaryň ýalakalary ortada milliardlap pul ogurlamak üçin bahana Ukraina bilen bolar diýip dünýäniň pullaryny ortada ýitirip ýörler. Bu Putinçileriň antipropaganda, agitasiýa videolarynyň täsirine ýazylan kommentariýa meňzeýär rusy. Senem täsin bolşuň ba çöp çalama urýan käwa. Awa düşnükli nemelen wa ýanky neme ýaly adyny KGB ýazyp awa men patriot diýişýärler. Senem adyň rusy. Awa senem şol täsin nemelere girýän käwa bilenmi? Ukrainada 5 ýyllap Donetsk, Lugansk we şoňa meňzeş döwletlerine bu derek garry adamlary, çağalary bolar bolmaz gyryp ýörediler diýe. Ýörediler. 5 ýyllap Ýewropa nire seretdiler. Haçanla bugüne adamlary gyryp ýörenlerine inha. Neme? Putinçilen nemesi şu. Argumenti şu. Donetsk'ta diňe bir tarafa girdymy? Donetsk kimin topragy, kimin ýurdy? Ukrainanyň ýurdy. Ukrainanyň ýurdy. Nämen gurrun, ne diýip oturýarsyň? Nämen gurrun, ne diýen? Lewap ayrılsın, Lewap autonom bolsun diýen çöp düýbiler bar. Ana edil şolar ýaly, şolon ululdylan görnüşi. Edil şolon alyp barýan syýasaty ýaly sene maýdanlady. Donetsk'da şu wagda şeýle şeýdilli, hiç kim ses çykarmady. Inni o Russiýa, Putin ähli güýji bilen girip eden edip ýör boly, inni sesini çykarýar elebe. Bu logikaňyz nerede? Bu logikaňyz nerede? Onna häzir onna ýanky meselege gaýtyp gelýär. Onna şo Lewaň üstünde dawa atyrýan şo tansorlar bar. Hawa oýnatkylar, tansorlar. Onna olaram häzir şolar ýalyky halkara meşberde agitasiýa etse, onna sen rusy şolary hakly görjekdi anda sen, şeýle görjekdi anda. Onna sen özbekleň täkidini tutjakdy anda sen, Şoň üçin bilýän temaňa girsen gowy, bilýän zadyň gürlesen gowy, bilmeýän zadyň gürläp bular ýalyky täzin zatlar aýdýan düşnüksiz. Kelam arkada velosipedde we başga hili harby taktikasy güýçli tejribeleri, ýaraglary ulanýar. Velosipediň üstünde ýaraglary şol. Näme şol? Eterli diýip halky görýär, diýip halkyna görelle bolýar. Şolum watany goramak eterli dämi? Düşnüksiz ýazýan düşünenmek. Russiýa Ýewropanyň adam goramak hukuky edaralary näme diýjek bolýan? Adam hukuklary guramalary diýjek bolýan. Dünýäde bolýan zatlardan olaryň bizden gowy habar bar. Hatda biziň döwletimizde bolup geçen diktatoryň edýän haramlyklary barada habarlary bardyr däl, hemme zatdan habar bar. Dogam et, näme diýjek bolýar? Hemme kişiň habar bar. Habaryň bolmak yeterlikmi? Bizim vatandaşlarymyň şu zatlardan habary ýokmy? Şu pyssypyjylyklardan habary ýokmy bizim vatandaşlarymyň? Habaryň bolmak yeterlikmi?
Her olsa yani şolla döwlet Donetsk we beýleki şäherler hem Ukraina degişli. Näme üçin? Gyryp ýörler diýe. Düşnüksiz sen aýdýan zadyň. Sen kimin tarapyndan? Düşnüklere gidip ýap, düşünür ýaly. Men düşünmok sen näme diýenim. Ukraina öz halkyny gyryp ýöredi şu neçenli. Edil biziň diktaturamyz ýaly. Elinde subutnamalaryň barmy? Ukraina garşy antipropaganda, agitasiya, öz bähbitler üçin agitasiya ýörediýänleň videolaryna seredip, şoň täsirini alyp bir zat diýmek dogry däl. Ukraina öz halkyny nähili gyrýar. Donetskde Ukraina garşy uruşýanlar öz halkymy, öz halky bolsa. Indi seret. Öz halky bolsa. Öz halkynyň belli bir bölegini öz döwletine garşy uruşdurýan kim? Ha? Uruşdurýan kim? Indi sana ýönekeje sonra Russiýa. Türkmenistanyň diktatura hökümetine, häkimetine garşy görüşmek üçin, söwüşmek üçin, başgaldyrmak, gol turmak üçin sende güç bolmaly. Seni biri gollamaly, dogrymy? Dogry. Inni ýan kaýdyşym ýaly. Lewap aýrylsyn, Lewap awtonom bolsun diýen şol oýnatgylar. Çupradelli oýnaýanlar bar. Şolar. Şu höwet edýärler, şo taýyny alyp bilersiňmi diýip. Owal ahir ata-babalaryndan näre bular höwet edip gelýär. Ýöne alyp bilmeýär bular. Olaryň tek bileni ok, o taýda kimliň badygyny. O taýda biziň ata-babalarymyzyň türbetleri ýatyr. Hiç kimi isad etmese de şolar ýerinden turup olara gerekli sapagy berýär. Indi şol çupradelliçiler Lewap awtonom bolsun, Lewap aýrylsyn diýenden arkasynda durdy Putin. Onuň beýleki özleri ýaly çöpdüýler. Baýlar, zatlar durdy. Şolary pul taýdan golladylar. Bir samsyňam çykardylar, inha şol awtonom nemen şol Moldowaň bir bölegi bar, Pridnestrovýa. Şo Pridnestrovýaň ýol başçysy, Donetsk näme respublikasynyň ýol başçysy, Lugansk näme respublikasynyň ýol başçysy ýaly diýem, şol Lewapy alsam, Lewapy oýnasam, Lewapy talasam diýen şu oýnatky çöpdüýi şaýka bar. Şolara ýaly gollap berdiler. Şeýitdiler. Bularam garşy çykdy Türkmenistanyň hökümetine. Türkmenistanyň hökümeti bilen şolaryň arasynda çaknyşyk başlady. Awa sen onuň şolara ýaly temany şolara ýaly näme etjek bolýan, seljerjek bolýan. Onu şo temada şolara ýaly şeýle nukdaý nazardan garajak bolýan. Ha? Esasy mesele seretmelimi? Ýa-da hemme zat boljo bolandan soň bir taraply agitasiýalar, propagandalar gidýär. O şol propagandalar haýsy gulaňa ýarasa şonu gaýtalamaly. Öz pikiriň ýokmy? Döwlet Donetsk, Lugansk we beýleki bir näçe şäherleriň raýatlary çykyş edip gurrun berdiler. Döwlet meni Ukrainanyň tanış bolandan näme tanışlap. Men Ukraina köp gitdim. Ukraina gördüm. Bizim maşgalamyzyň içinde bir topar Ukrainaly gelin var. Ukrainalar bilen biz şolar ýaly maşgalan ýarsy Ukrainaly. Çağalykda, soň yetkinjiklikde, soň ulanyp köp gitdik Ukraina. Heniden Ukraina bilen gatnaşamaly. Hawa Ukrainadan gelen tanışlanma. Ukrainadan gelen her hil adam var.
Edil häzir ýaşap ýören ýurdumyzda her hili adam bar. İki tarap ýok. Orsun tarapy Ukraina döwleti ýok olar ýalylar. Bur topar garaýşly, bur topar fantaziýasy, bur topar zady, gurrungy zady, pikiri garaýşy bolan adamlar bar. Hawa. Inni şolar gulawyna siňen haýsam bolsa bir taraply. Ähli umumy adam zat gymmatlyklaryny bir tarapa goýup, käbir güýçlüň, käbir toparlaň, bähwitlerini arayan agitasiýalara görä gürlese şolaň diýen dogrumy? He? Onu häzir Türkiýede we beýleki ýurtlarda milyonlarça türkmenistanylar bar. We bu milyonlarça türkmenistanlylar öz işleýän, bolýan ýeriniň hojaýynlary, maşgala agdarlar bilen gürleşýärler we gül ýalyýarlar Türkmenistan. Onuň şol türkler beň bilen gürleşýär, sen bilen gürleşýär, başgalar bilen gürleşýär. Türklerin öz toy märeke gurrun döşüklerine, işmelünlüklerine, adyna gurrunlar bolýar Türkmenistan gül ýaly. Hawa, sen näme esasdan paýdan? Inha Türkmenistandan gelen şunça işgärlerimiz bar, studentlerimiz bar, watandaşlar bar, şolar şeýle diýär. Dogrumy anlaşyp? Şolar diýän orda, şo taýdan gelenler, şunu diýän orda dogrumy gül ýaly güllük manna Türkmenistan? Onu Türkmenistan gül ýaly güllük. Şeýlemi? Yo, sen bärde sen Ukraina ýapyşdyň. He? Men näme diýdim? Ukraina uruşunda diýdim. Berdimuhammedowyň haram diktaturasy Putinin tarapyna geçip Putini her hili gorlawy serişden hemme ady berýär. Şoň üçin hem hemişelik bir taraplyk statusynyň şertini bozdy we öz bähwidi, öz häkimetini goramak üçin, paşalygyny goramak üçin bir taraplygy, hemişelik bir taraplygy pida etdi diýen senem Ukraina ýapyşýar. Ukrainadan öz raýatlary tasdiklap durlar. Türkmenistanyň öz raýatlary tasdiklap durlar. Hemme zat gül ýaly diýerler. Diýmek beýle de agitasiýa edýärler. Serep sosial media Türkmenistanyň haramhor, jenayetkär rejimini öwýän, diktaturany öwýän, hemme zat gül ýaly güllük ýaly görkezýän bir topar kanallar bar, bir topar adamlar bar. Hawa onu Türkmenistan öz raýatlary diýär olar. Näme däl başga planetadan gelen adamlar däl olaram Türkmenistanyň raýatlary. Hawa onu dogrumy? Şu aýdylýan zatlar, görkezlýän zatlar dogrumy? He? Informasyon, görüş, propaganda, agitasiýa bular ýazatlar ýok. Kim näme diýen bolsa şoňa aňdyrma, görünçine inanmaly şeýlemi Rusy? He? Täsin eýsen bolşy. Inni düşünürip bildimmi? Ýok. Belki düşünürmek isleýän, ýöne sen başga zat aýdýan. Men pikirime görä. Ukraina meselesine düşünüňmi? Düşünýän temana girsen gowy, düşünýän zadyny aýsan gowy. Kelam Putin Zelenskini günäkärlemesi, Minski alalaşygyny bozmagyna sebäp diýmegi dogry diýip köp kişi şeýle pikir edýär. Döwlet siziň aňlaşyňyz bu meselede nähili diýär. Minsk alalaşygyny şertnamasyny bozdy, eýle beýle. Men häzirki ýagdaýa seredýär. Men gözüm bilen görüp, gulagym bilen eşitip duran zatlama seredýär. Öň näme boldy? Kim näme etdi? Bu zatlary bilemok, görmedik, eşitmedik. Zatlama men diýiljekkä. Näme bolsa bolsun. Uruş hiç wagt hakly görkezip bilinmez. Uruşy hakly görkezjek bolma.
Gan nöküşüklügi hiç bir sebep haklı görkezip bilmez. Hiç bir tarap, hiç bir sebep haklı görkezip bilmez. Näme maksat bilen bolsa bolsun tapawudy ýok. Diktatorlygy aldyrmak, ýok etmek maksat bolaýanna da gan nöküşüklük sözüni agzamak harby jinayet. Ähli umumy adamzat gymmatlyklarla garşy ediljek bolunýan jinayet şeýle hasap edilmeli. Sebäbi uruşlarda, gan nöküşüklüklerde kim itki çekýär? Kim pida bolýar? Ýönekäy halk pida bolýar. Baýlan çağatı gulluga gidýärmi gidýän satyn alýar. Waýenni biledini, harby biledini satyn alýar. Hiç biri, hiç bir ýurtda bir baýyň çağatı zady gaty bir setanna seyranna özü bir gidip urşada gatnaşaýmasa aňsat baýlan, batlan, çinowniklaryň çağalary bir urşada gan nöküşüklügi hiç ýyly gatnaşamak. Kim pida bolýar? Ýönekäy halk pida bolýar. Ýönekäy adamlar pida bolýar. Şoň üçin olar gyzyklandyran o. Gan nökülüpdir, ady gan nökülýär. Şolar ýalyky show, rating, biznes, pul, sokuşluk zatlar üçin gerek bolup biler. Ýöne halk üçin gerek gel. Ähli umumy adamlar üçin gerek gel. Uruşun hiç ýyly gan nöküşüklüğün hiç ýyly peýdasy ýok. Dawa jenjeliň peýdasy ýok. Dillilen zat var, ukuyup var, diplomatiya diýilýär. Şu ukuyuň almy adyna diplomatiya diýilýär. Düşünşik bolýar. Düşünşik bolýar. Juda bir dik düşdü, juda bir neme bolsa, garşyňdaky gepe sözi düşünmeýän, aňdyrma, gutoran syýasy künti bolsa, oňam başgaça nemesi bar, çözügidi bar. Ýöne hökman uruşmaly, gan nöküşmeli diýilen zat ýok. Şoň üçin uruşy, gan nöküşüklügi sebäp näme bolsa bolsun, hiç ýyly, hiç zat we hiç kim hakly görkezip bilmeýär. Sizem hakly görkezjek bolmaz. Döwlet Ukrainadan 1 milyon halk geldi. Ýok, 1 milyon näl, 1 milyondan köp halk geldi. Indi 1 milyon halk yalan gepleýär diýjek bolýarmy? 1 milyon halk, sen 1 milyon halk bilen yekeme gürleşdiň. Yekeme gürleşdiň. 1. 2. 1 milyon halkyň 1 milyon adam bir perdeden gopýar. Şol bir zady aýdýar şeýlemi? 1 milyon halk. Şol bir zady aýdýar şeýlemi? Aýdýan sözüň, men aýdýan sözümi pikir edýän. Sen aýdýan sözüňi sen seljer diýip şutaýda men jan edýän. Absurd zatlar ýazyp oturýarsyň. Birazajyk bir özüňe gel, çöp çalama urma diýip men sana aýdýan, sen maňa aýdýan. Logika ýok aýdýan zadyňda. Düşünür ýaly. Güýç halkda. Men näme diýen, sen näme diýen? Ukraina meselesinden bu tarafa geçtin. Halkda däl. Halkda güýç ýok. Halkda güýç ýok. Halkda güýç ýok, köpçülikde güýç ýok. Logika diýilen bir zat bar. Diktatura näme üçin dowam edipdir? Diktatura näme üçin dowam edýär? Diňe häkimiýeti basyp bolan üçin diktatura dowam edýärmi? Ýa-da diktatura baý bolansoň, diktaturaň puly köp bolansoň, oligarklar diktaturany gollaýanyň üçin diktatura durmy? Ýok. Diktaturan tarapdary halky göz öňüne alanda halk köpçüliginiň agromly bölegi, esasy bölegi diktaturan tarapyndan. Sen aýdyp bilersiň, näme gönümel gollaýarmy? Gönümel gollamagyna gerek ýok. Gönümel gollaýanlar bilen perwaýsızlar bar, perwaýsızlar. Perwaýsızlar. Saýlaw bolanna
ses vermekten saklananları ses verenlerin sesinin üstüne koşýarlar. Näme üçin? Näme üçin? Şeýle bir logika bar bilýärmi? Edil şolar ýalyky. Bulan şo logika. Perwaýsyz bizim watandaşlarymyzyň perwaýsyz böleginiň üstüne goşýan bolan gönümel bolmasa da aýla ulmanyda şu yalan propagandalar, küntügürlüňler, gıýbatlar bilen meşgullanýan, gününi geçirýän, internet paketini harjaýanlara goşýan bolan Haram Berdimuhamedowlaryň tokumynyň häkimetini gollaýanlar, gollamaýanlardan, taýtandan, san taýdan köp bolup çykýar. Hawa. Onuň güç halkdamy? Hı? Hakikaty hökümdar etjek, hakikaty häkimete getirjek güç halkdamy? Baýdan oturýan stoluny ýitirenne bar edilen haramlyklar şonuna ýüze çykararlar. Men diýjegim, diktatorlara olar golluk berip durlar. Baýdan nire, biziň edýän gurrumyz nire? Baýdan oturanda näme, oturmanda näme? Baýdan. Baýdan emedekden näme, baýdan ýüzende näme, uçanda näme? Baýdan görýäňiz, kameraň öňündäki figurant. Şol wezipe üçin bir adam bamy gezip ýör, etmeli, işini edýärmi, edýär, çykyşyny edýärmi, edýär. Bolmaly. Ýöne esasy bol güýjüň, strategiýaň, halkara syýasatyň gatlan nem kesgitleýän bollar. Şoň üçin seni logika çağırýan. Güç halkda däl diýen men sana ýene aýdy, ýene gaýtalaýan. Halkda däl güç. Güç halkda däl. Tebigatyň kanunyna ters zatlar aýdýan sen. Sen aýdýan zatlaryň tebigatyň kanunyna ters. Ilahy adalata, guruluşa ters. Ýaşaýyşyň düzgünlerine ters. Sen aýdýan zat. Sürü psikologiýasy köpçülükde. Diňe biziň jemgyýetimizde de bütün adamlaryň her bir jemgyýetinde, her bir ýurtda ýörüte syýasy awtoritetler halk köpçüliginiň sürü psikologiýasyna eýe bolmagyny isleýärler. Köp böleginiň, esasy böleginiň, agramly böleginiň sürü psikologiýasyna eýe bolmagyny isleýärler. Sürü psikologiýasyna eýe bolmagyny isleýänler üçin käwat pandemiýa, koronavirus, ýene şoňa meňdeş zatlar, eýle beýle dürli testler, synawlar, zatlar, almy bararlar, zatlar etip durur. Şoň sebäbi şo. Näme etmeli? Köpçüligi sürü psikologiýasy bilen saklamaly. Hawa sürüň öňüne kim çekge? Nirek çekge? Sürü şoň ýylyna düşýär. Şoň üçin sen tebiglykdan uzaga gidýän. Sen şygarlar bilen meşgullanýan. Birazçyk pelsepe hakykata gel. Öňürde pelsepe soňam hakykata ýanaş. Ana şonda görersiň. Halkda däl. Güç kimde? Güç öňde barjylarda. Halka täsir edip bilýän adamlarda. Halka täsir edip, halka ýygyna düşürip, halka sözüni dinledip, halkyň agzybirligini, jebisligini pultolandyryp bilýän adamlar özara birleşigini, bileşigini, özara guramaçylygyna güç halkda däl. Şonu bilseň bolýar. Hawa mekrowanda onlar. Döwlet biziň diktaturamyza şolar hem golluk berip durlar. Aýdaky
alyan pullaryny diktator geçirip dur. Şoň üçin olara göz ýumyp durlar. Erteki sen aýdýan. Erteki. Aýlyk pullaryny diktatora geçirdi. Diktatura 2006-njy ýylyň dekabryna Niýazow öldürip häkimete geçdiler. Berdimuhammedowlar. Şondan şu güneçenni abarotda ulanan Türkmenistan bilen manaşykly ulanan bütün pullary jemle. Bütün pullary jemle. Şo wagtdan şu güneçenni şu sen edip oturan şäherki wagtyna çenni bütün abarotda ulanan pullaryny jemle. Şolara aýlyk berýär diýen adamlar bir aýlyk elinden geçirýän, bir aýlyk abaroda goşýan ýa bir aýlyk abarotda oýnaýan pullarynyň meçberi bilen deňeşdir. Bir aýlygy bilen deňeşdir. Bir aýlygynam däl, bir günlügi bilen deňeşdir. Ýekece günlügi bilen deňeşdir. Şolaň abarotyny şol ýylyň arasyndaky näme? Logika ýok. Umumy gurrun edýän. Umumy gurrun edýän. Men senden soraýan. Kartany öňüňe goýýan. Türkmenistan diýen nirde ýerleşýän? Mysal. Nirde ýerleşýär? Görköz kartadan diýen. Senem eliňe uzatýan şeýle. Bu tarapy uzatýan. Hana o taýda diýen. O taýda diýeniň nirde o taýda? Nirde o taýda? Umumy gurrun. Umumy gurrun bilen bolanok bu zatlar. Ondan bir Amerikan hökümet ýol başçysy, hökümetdäki wezipelleri diktaturany gollaýar. Türkmenistanyň diktaturasy şolaň aýlygyny berýär. Oho, Amerikan abarody nirde? Sen Türkmenistanyň abarody nirde? Ondan pulu çokunýan diktator. Onça pulu. Olary kanaatlan, ha balaýdaly kabul etdiler şolar diýenler. Ýekejesi kabul etdi. On kabul edäjek, onu kanaatlandyraýjak mukdardaky pulu hiç wagt ona dözüp bermeýär. Bu diktatorlar bular o janyny götüni beren olar ýapyl berende. Durmuşyň hakikatlary bar da, şu durmuş hakikatlardan den gaty çola çykýan, başga ýerlere gidýän. Çöpçalap urýan diýdibe, şoň üçin. Sana Allah ilm berýän bolsa şolar ýalaky absurd zatlar aýdarmy? Bolýarlar. Kelam. Sen bilen jemleýäs dost. Awa diktatura güýjüni saklamak aladasy halky ukladyp basaş bilen öz nesil şalygynyň aladasy sebäpli Türkmenistanyň halky ejid garyp galdy. Gaty dogry. Şoň üçin mehriban doganlar bir sagady geçirmejek bolýan. Bugünkü bizim temamız bir taraplyk diktaturanyň eline bidereklige nädip öwrüldi. Bir taraplyk halka peýdalymy? Sana nähili peýdasy bar? Bir taraplyň diýip wa her bir watandaşymyza ýüzlenýär. Kommentariýalara ýazyn. Bugün iş güni bolan soň, şoň üçin alyp barjylarymyz işli, aladaly, ýada şolar ýalaky. Ýöne siz efirden soň aşaňa ýazyp bilýäňiz kommentariýalaryňyzy. Rus bilen, kelam bilen bolan gurrun döşükler bilen manaşyklar öz garaýşyňyzy ýazyp bilýäňiz. Şuňky 27-nji ýylynda Türkmenistan bir taraplygyny, hemişelik bir tarap oglan edilen Türkmenistan gynansak da edil ilatynyň esasy güýjüni emele getirýän Gujur aýratly
watandaşlaryny daşary ýurtlarda eklinç gözlegine uğradyşy öz ýurdundan gitmäge mejbur edişi Türkmenistanyň watandaşlaryny namarda mätäç edişi sebäpsiz basyşy, gyrşy, namasyny batgylaýşy, ýurduny talaýşy Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk statusyny Berdimuhammedowlaryň haramhor hökümeti ýok etdi, tozdurdy. Nädip ýa-da aýtdym. Jemleýici hökümini aýdýan uruşda Putiniň tarabyny tutup. Bu 3-nji we iň soňky diktator hökümini Serdary tagta çykardylar, hiç kim ikrar etmedi. Serdaryň tagtda oturan syýasy teatr oýnuny Putin gorlasak, Putin kabul eder, Putin'e taşçakçılık edeli, Putin'e bereli, hemme zadyny, isleýän zadyny diýip, kakaly oğul ılgap, epilip, bükülip, ommolup, her ýyly bolarlar ortadan öňünde. Şeýlelikde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk statusyny öz diktatorlyk, haram tohumy, hökümranlygyny dowam etdirmek üçin pida etdiler. Şuňky Berdimuhammedowlar Türkmenistanyň bitaraplyk statusyny haram edildi. Edil öz watandaşlaryna ykdysady, syýasy, jemgyýetçilik we ähli uğurdan genosit edişi gyrgynçylyga duçar edişi nähili köýün ara baýaly, halka düşmançylyk, Türkmenistan döwletine düşmançylyk edýän bolsa, edil şolaryalaky Türkmenistan döwleti üçin we türkmen halky üçin gyzylan gymmatly ähmiýete eýe bolan hemişelik bitaraplyk statusyny haram öldürüp ýok etdiler Berdimuhammedow. Şuňky göni aýlymyň düýp mazmuny özüni şundan bar. Şuňky Türkmenistan gynansak-da öz hemişelik bitaraplyk statusyny ýitiren döwlet höküminde. Edil Türkmenistanyň halky nähili ýetimmanlyk Türkmenistan döwletim Berdimuhammedowlaryň jenayatlary öz haram bähwitine çapmagy sebäpli Türkmenistan döwletim şu syýasy aýratynlykdan mahrum boldy. Şunu bilin, şunu düşünin, şunu seljeriň. Şunu bilen baglanşyp bizim öz garaşlaryňyzy beýan edin diýip şuňky göni aýlym siziň dikkatyňyza halkara jemgyýetliň dünýä köpçüliginiň dikkatyny ýetirli mehman dolanlar. Kelamyň kommentariýalar bilen jemleýän bir tawada geçmede gowy diýdik. Şoň üçin men Russiýanyň aýdýan zatlaryny goýjakkan ekrana gatwyrda görüp geçdim. Çöp çalama urýan. Risk bilen baglanşykly meselelerde käwat çöp çalama urýan. Başga meselelerde de çöp çalapa urýan ýeriň bar. Men planyny tanaýan, eli diýen bolup bir argumentçikler öňe süren bolýan olaňam nemesi bilemok. Göňüňe degetim gelenok ýa-da isleýän de özüň şu göňüňe degdirjek bolýan. Kelam bize peýdasy watandan aýra düşmäne peýdasy boldy. Bir taraplyň bize eden inha kömegi, ýagny diktatura bir taraplyk statusundan peýdalanyp şeýle jenayaty amala aşyrdy. Russiýa senem göňüň galmadyn. Kommentariýany goýýan mena bir taraplyk we öz başda Türkmenistan ata watanymda duymadım. Men ata watanymyzda diktatorlyk rejimini görüp gelýän. Şuny deňiz. Mena bir taraplyk we öz başda. Näme diýjek? Goşadyrlyň gadynyň içine alýan, gady edýän ýöne bolýa. Senem bolşuň ýaly kabul edýäs. Mehmanlygyny
Şuňky tema bilen baglanşykly sizem öz garaýşlaryňyzy kommentariýa görüşinde ýazyň. Halkara institutlar, strategiýa barlawlar institutlary Türkmenistan we region bilen gyzyklanýanlar ürjedip dinleýärler, seredýärler, kommentariýalary seljerýärler, deňeşdirýärler. Beýleki ýerdäki nimeleri bilen nähili tapawutly garaýş bolsa, şonça gowy Russada taňry ýalkanaýdan näme üçin tapawutly garaýş bolup biler, logika sygysyn, sygmasyn ýöne tapawutly garaýş öňe sürýär. Olam gowy. Biziň tomoşaçylarymyzyň seljeriş ukuyuny, hakykaty seljeriş ukuyuny ýiteldiýär şu atlaň hemmesi. Şoň üçin kelam we bugün Rusy esasy alyp barjylar boldy. Elleri, ýüzleri dert görmesin. Sag bolsunlar, toýuňyza gaýsyn, gepleşige tomaşa edip, gepleşige gollap, ýaýradyp, begenip kommentariýa ýazjak watandaşlara da öňünden gözüňiziň nury hergiz egsilmesin, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin diýen saňa ýakan kelam döwlet sawgal adam boldy diýen saja bol taňry ýakasyn hawa. Şoň üçin bir taraplyk statusynyň Berdimuhamedowlar tarapyndan Türkmenistan döwletinden alanyp ýok edilmegi bu Berdimuhamedowlar Türkmenistan döwletine we türkmen halkyna garşy eden jenaýatlarynyň ýene bir boldy. Halkara meçberdi. Bir taraplyk aslında Türkmenistan döwletiniň we halkynyň bir gorawydy. Kepilligidi. Uruş, parahatçylyk taýdy. Şoň üçin ýöne bu kepillikden mahrum etdi. Putin'e yaranmak üçin, Putin'i gollamak üçin, Putin'in serdarın kakasynyň götü bilen götlü bolup tagtda oturmagy üçin oýlanyp tapylan senariýany, teatry gollamak üçin Türkmenistanyň hemişelik bir taraply pida edildi. Näme üçin? Munam şeýle diýer. Türkmenistan hemişelik bir tarap diýip yglan eden ýurtlar Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynda şo ýurtdan agrymly bölegi iň esasy öňde barjylary Putin'e garşy. Bizem Putin'in tarapyny tutýar. Bize näme onu diýär bu bir taraplykdan. Berdimuhamedowlara bähgidi ýok bir taraplyň. Bir taraplyň Türkmenistan döwletine we Türkmenistanyň halkyna peýdasy we bähgidi bar. Berdimuhamedowlar Türkmenistany goramak, Türkmenistany saklamak, Türkmen halkyny goramak, eýe çykmak ýaly hiç wagt aladasy istek bolmady. Gaýtam näçe ýurdu tozdurup, talap, ogurlasa, halky bilen näçe köp izdibasy etse, halkynyň üstünden gülse, bassa, etse, garsa, ýok etse, şonça keýpalýa bu jenaýatkar haram çüýrük tokum. Laňna tokaýar. Ýeriň düýbüne batsynlar. Mehmandan onlar. Biz hemişelik bir taraplyk statusyny gaýtaryp alar nesip bolsa, halkyň häkimetine, halkyň Türkmenistan Halk Respublikasy yglan edilenine nesip bolsa, ata-babalarymyzyň halal, adalatly ýörelgesinde her kime adalat. Dogry bolsun, bolmasyn adalat. Ogran bolsa, egran bolsa, jümrem bolsa, kelesaňam bolsa, ıňdyrma da bolsa adalatdan peýdalanmaýar. Şeýden wagtyň ýurtda bereket, ýurtda hakykatdan bagtyýarlyk bolýar. Şo taýda poложительny energiýa höküm sürýär. Bu biz şol nedip bolsa amala aşar. Zähmet çekip börs gijeňiz. Size markaýyn bolun. Sizin gollawyňyz, dogadeleriniz hemmesi biziň bilen bile, ata-babalarymyzyň ruhlary biziň bilen bile hakykat ýeňer,
halallyk ýeňer. Türkmenistan by haramhorlar we bulardan soň Türkmenistany bizem bir alyp oýnaýsak, ýolaýsak, ütäýsek diýen beýleki alternatif boljak bolýan haramhorlaryň hemme pusta-pujurlyklaryny, planlaryny puja çykaryp edip bolsa, halkyň häkimetine bir gowy, demokratik, adalatly, insaply, insanperwer sistemany, döwleti, hökümeti gurup size tapşyrar. Zelenski aýdypdyra, şu uruş dawa hemme zat çözülenden soň bir deňiziň garasyna gidip piwo içjek diýip. Mene olar ýaly arzum ýok ýöne syýasy işlerden uzaklaşyp dağlarda velosiped sürüp çağalary ulurdup çağalara mähremi sindiresim gelýär. Çağalar ulananda şo meň sindiren mähremiň gaýtagysy maňa gaýtyp geler ýani. Öz maşgala durmuşym dağda bilen gyklanasym gelýär. Tutar okuýumy, zadymy ösdüresim gelýär. Ata watanymyzda bolanymyz üçin haly pada tutunup zady. Şol bu ýonasym gelýär. Şu grup Türkmen halkyna tawşaran şeýle adalatly sistemamyzyň sabat ýaly işläp durşuny her kimiň ogry, jümri, egri, pegri, mahow kim bolsa bolsun her bir Türkmenistanyň pasportyny göterýän watandaşymyzyň şol adalatdan peýdalanyp ýörenini görüp şoňa bu ýonasym gelýär. Syýasat bilen ondan soň meşgullanysym gelen dogry aýdy. Özüm prezidentlige de hödürlenmek, ona da hödürlenmek, muňa da hödürlenmek. Urup durmak üçin Türkmenistanyň döwlet teleradio kampaniýasyny, media ulgamyny tejribelem gerek bolsa paýlaşar. Halkyň häkimeti uglan edilenden soň, respublikasy uglan edilenden soň men aktyw syýasatdan çekiljek. Şuň şonam şu syýasy gepleşip bolan üçin şu taýda aýdaýyn diýdim. Sadece ol, kelamam niyetin kabul olanlardan eylesin diye savol hemmeminki. İl günün bähidi. Häzir hemme işlem durmuşumda birinci planla, birinci yerde il günün bähidi syýasy işler durýar. Türkmenistan döwletiniň halkyny haramhorlardan, häzirki we geljekki alternatif haramhorlardan, keseki basavalcılardan goramak Türkmenistany öz aýagynyň üstünde, öz halkynyň güýji, adalaty, felsefesi, beýik medeniýeti, sunnaty bilen hemme kişä görellilik adalatda, hak-hukuk adalatynda, kanunlarda, ýaşaýyş durmuşynda, felsefesinde görellilik halkyň bir döwleti, hökümeti hökümine urup durmak we hiç wagt Edil Atatürk'ün gurup giden sistemasy ýaly bolmasa da günwatar döwletlerine kanun nähilsa adalat, kanun, sabat ýaly işläp durar. Şolar ýaly işläp duran döwletiň, hökümetiň sistemasyny halka sowgat edip beremden soň aktyw syýasatdan çekilýär. Aýdyşym ýa. Men syýasatda gözüm ýok. Men Wikipedia'da gözüm ýok. Şoň üçin görüpler bir derek alada alıp görmesin. Bir derek buyuncalık korup görmesin. Wezipe alaslara gelýän bolsa, Türkmenistanyň Halk Respublikasy, halkyň häkimetindäki ulgam sistema, syýasy sistem döredilenine ina ýaraşyň, okuýuňyzy görkezin, niýetiňizi görkezin. Halk hakykatdan hem size onam bildirse, size şans berse, size mümkinçilik berse, başkanynyň öňünde, adalatyň öňünde näme üçin peýdalanmak? Peýdalanyp görüň. Synansyn. Biziň hiç kime düşmanlygymyz ýok. Eder her kim özüne eder. Her kimin niýeti, päli ýolbaşy bolsun. Bize halkyň ýagşy dilegi,
hayır dowasy ýeter, şol bizim üçin bonus. Nirde bir kynçylyk döränne şol kynçylyklar bizden sowulyp geçýär. Yeňil geçýär. Näme üçin? Sebäbi şol halkyň hayır dowalary bizim daş döwrümizde bonuslar gora bolupdy. Şol ýeterli. Maňa şondan beýik baýlyk gerekkä. Halkyň hayır dowasy. Siziň bilen bile halk üçin, hakykat üçin, halallyk üçin işlemek, yeňişli güne ýetmek, ondan soň ýaşlara tapşyrmak. Tügelemi? Şeýle watandaşlarymyz bar, daşary ýurtlarda. Görseňiz telpek goýarsyňyz. Wagty sagady gelende, tähetli gün gelende olaryň görersiňiz. Şu kanallar Türkmen Hereket Birleşen Demokratik Oppozisiýa güýçleriniň kanalyny nähip boldy. Merhaban doganlar, ýene-ki efir duşuplarymyza çenli köp sag bolun. Gözüňiziň nury öçmesin. Allah kuwat bersin. Arman işleňizde Amerika tarapda güne başlaýanlar, günüňiz aýdyň, şowly işleňiz şowly bolsun. Ýene-ki efir duşuplarymyza çenli merhaban doganlar, köp sag bolun. Saglyklda görüşelim. Gysga wagtda öz ata watanymyzda halkyň, hakyň, halallygyň häkimetine täze döwürde şu günleri gülüp oýnap, ýatlap, gowanyp, boýsanyp, toý saçaklaryp, gatnaşyp ýörjek günlerimizde emmäňiz bilen nähip bolsa didarlaşmak nähip etsin. Köp sag bolun. Saglykda we toýda görüşelim merhaban doganlar. Haýyrly dowalaryňyz kabul bolsun. Kabulom bolýa, öňe dişiklerim ba. Aýdyp bilemzok, öňe duýulýa, duýanlar zat dinleýänler ba. Wagty gelende hemmeti bolur. Esasy zat ýeňiş. Ýeňiş gazanylandan soň belli bir derejede döwlet sir bolmaýan zatlar paýlaşylar halk bilen. Kim haçan nähili näme zatlar edipdir, nähili zähmet çekipdir. Haýsy watandaş özüni bildirmän, etmän, anonim görünüşinde nähili gollaw berip durşy halkyň hakykat, hak, hukuk görüşine. O zatlaryň hemmetini taryh hökmünde biz arhiwada goýarys. Şol wagtyň özünde telekanallarymyzdan halk köpçüliginiň dikkatine ýetirer. Bilersiňiz, hakykatlara wagty gelende. Ýöne häzir äti ýaşdan yeňişe, göreşe, ziýan etmezçiligi üçin, gözden dillen, görünen görünmeýän belalardan goranmak üçin köp sady aýdamyz. Şoň üçin aýplaşma. Saglyklda görüşelim. Allah ýardymy bolsun.